Madem sen gerek. Senin başka gerek. Ben de seni saylayan. Geçmişinde näsany kıydın yüreğini ağırdıp göz yaşına galan oğlan bugün bir bilen bagtly bolan öýdüp batýar diýärmi? Diyen mi? Özüňe Türkmenistana dowlupsyň. Aýaňy gorka. Zagram pasardyň marda alypsyň. Diliň gorka. Türk dili işläp gaýdypsyň. Götüň gorka. Boşadan приглашение çıkıp 10 yere katkı alıptım. Bastırdım orka. Basın diye porda alıp öğüne uçacağım. 100 manat lira. Ashley! Look at me! Yok, sen meni alanda Allah valında. Bolmasa sana gelecek zadım yok bugün. Ne Allah valında, ey vay, ödüm eline. Men senden başta soradım. Eceň nämiş etdi, kakaň nämiş etdi diýip soradım. Sen bolsa kakam ýokardy işleýär diýen bolup. İşara yokurdu. Sıfır kakyara. O da zaten yokurdu, sıfırla kakam kakyara bildiğin adım bu. Bolýar. Eceň nämiş etdi diýip soradım. Sen bolsa ondan bir zat alyp üstüne goşup oňa satýar. Yeni ondan bir zat alyp üstüne goşup oňa satýar diýen. Benim biznesmen diýsem, Ayşoňa men de işte diýen bolýan. Hawa, ine. Ecem, o asa komşunyň ýanyna bar ya. Bir giden gep toplaýady. Barıp üstüne goşup ýokor komşular aýdýar. Ýokor komşunyň ýanyna gep toplaýady, üstüne goşgam diýle komşular aýtdy. Dogry da, ondan alýar, satýar, ondan alýar, üstüne goşup muňa satýar. Ýalňyşmy? Bolýar, olaram geçdim. Men Almankan näme söz berdim? Men sen iýlink ýaly ýaşatman, iýlinkiden üýtgeşik ýaşadaryn diýen bolup. Ne iýlink ýaly iýmäge zadymma, ne iýlink ýaly geýmäge zadymma. Do ana, gördün mü? İlgünün ýaly ýaşaň o keniňe. İlgünün iýmäge zady bar bolsa sende ýok. İlgünün geýmäge zady bar bolsa sende ýok. İlgünün ýaly ýaşaň o. Bolýar. Sen özüň arada da ýalan sözledin maňa. Näme iş etýäň diýip soranda. Lukman diýen bolup. Hawa Lukman? Hawa Lukman, ýöne mal Lukman. Param sen Lukmanyň. Marda babiçke münyan olanlar Türkiye'ye özüp gitmini diýärmi? Te felicito que viene tu vas. Amin. Murat. Andan. Dünce men ittiýarlyk işläp gördüm. Bugün olsa men wagtnaýym. Ola yaplap ýaşyr gulaga ýalany. Teplem otyr ýalany çynany. Ne deňmeýän tügeleme yüreğim ak gowunan tek ak ýalykly daýzalaryň içinde tügeleme toýdun toýa baryp getirip beren buğunamada keçemelap öýüne körpe gelmişiren paýlanan ýadygyl daýlada bergeni gelip jaljyp salam. Yeter gelinler käbesi. Aktyk çawlyklaryň mamasy aýwyn mamada bergeni gelinjan gelin de gelejesi aman gul garyp näme garry gelejesi oda bergeni gelip jaljyp salam. Yetmediğini yetiren, bitmediğini bitiren toylara serpaylılar kakati, kaka birini geleceğim bittalami. Kuva xutuna şeyler. Näme hizmet? Salam aleykum ha. Başra otuna yoktur ama hiç eli. Başam bizde hiç eli yoktur. Karagul jaýlaryň içine adamly hem otoglar adamdan dol her kim üstüne ýatyr. Bolýar. Üstü boş raga yoktur ha.
Kayırlar Türkiye gidip bir ay geçenler son gitmesen olsa. İyiyim aşkım. Alo, iyiyim aşkım ya. Ya hemen diline de alışmışım ya. Evet ya. Ya ne yaparız ya? Keyif yapıyoruz değil. Evet ne çalışıp ya. Annem para gönderiyor Türkmenistan'dan. Ya çok güzel çok. Vallahi hemen diline de alışmışım ya. Önceden de biliyordum ya Türkçeyi. Çok güzel ya. Evet haklı. Nerede pasoda yuvuşuyordun? Amerika'dan o derre Türkçe gipten olanmay. Gipler de öz dilinde. Düşünemem ne Türkçe gipleyenim bana. Türkmen seple gayet et. 2 gün Türkiye'den olup iyiyim diyen var. Bütün dokuna uğramak yine de Türkçe gipten olanmay. 2 gün olda giden o Türkmençe gipler de. Gelindeki kıymet alarlaşalı düşün şöyle. Eğer şulayıp alacağıylığı min ki. Yine sana açıklayacak görünmelerler amenem var. Düşünersin. Düşünersin olup umuyorduk ya. Ты играл на гитаре, она пела «Кунту майтан фи бухурил гай валифми вари». Bana Türkmen misin dediler. Evet dedim. Hiç Türkmenlere benzemiyorsun dediler. Ne yani? Türkmenliğimi ispat etmek için bozkurtla mı gezelim? Dünyayı tekrar kılıçtan mı geçirelim? Her hil priviçkadak adamlar var ya hayran alyan o. Uyda kerin bir dosa olan var. Haçın görsen geğer gör oğlunun yanı olsun gıylan yanı olsun. Sen ne tükürüyen şurada sana priviçka ol kalyasan o. Sen mi de priviçka var da sen de priviçka yok mu? Ne priviçka yok? Bu ne amando? Давай. Minna me